Astana şäherine ykdysady, ilmi-tehnik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça hökümet ara Türkmengazyk toparynyň 14-nji mejlisi iki tarap bilen gatnaşyk bilen ýokary derejede görkezýän özara düşünşmek, ynanşmak hemde netijeli hyzmatdaşlyga gyzyklanma bilenmek ýagdaýyna geçdi. Taraplar Türkmenistanyň we Gazakstanyň prezidentleriniň hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arhadamyň özara saparlarynyň netijeleri boýunça uly terge eýe bolan syýasy dialogyň ýygyderli powtalan ýanlygyny kanagatlanma bilen bellädiler. Mejlisiň dowamynda iki ýurdun wekili dagdalary hususan sowda, ykdysady, tenagat, ulug logistika we saşyr geçirmek babatda hemde alym we ýokary bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek hakynda giň şeýin durup geçdiler. Şeýlehem taraplar toparyň inniki 15-nji mejlisini Türkmenistana geçirmek barada düşürgüt kabul etdiler. Onuň möhleti diplomatik ýollar arkaly alşylar. Mejlisiň işiniň netijelerine laýyklykda ykdysady, ilmi-tehnik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça hökümet ara Türkmen-Gazak toparynyň 14-nji mejlisiniň jemleýici tesbirnamasyna gol çekildi. Şeýle hem bilerikdäki hökümet ara toparyň mejlisiniň çäklerine geçirilen Türkmenistan-Gazakistan işowluk forumuna gatnaşyldy. Bu çäreň baş maksady iki taraplaryň sowda ykdysady hyzmatdaşlygy hil taýdan täze strategik derejä çykarmakdan we özara harit dolanşygynyň möçberini güýçli depkinne artdyrmakdan ibaret boldy. Şeýlede Türkmenistan-Gazakistan işowluk maslahatynyň jemleri boýunça iki ýurdun işowlar jemgyýetiniň wekilleri tarapyndan özara hyzmatdaşlygy çoňlaşdyrmagy we harit dolanşygyny ösdürmäge öňtürilen bir näçe möhüm iki tarapyň resminamlary gol çekildi. Astanada geçirilen çärelere gatnaşanlar Türkmen-Gazak syýasy, ykdysady we medeni gatnaşyklarynyň halkara terekeçilik hyzmatdaşlygyny ösdürmäge uly tergi berjekdigine ynam bildirdiler we munyň üçin iki ýurdun prezidentlerine hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arhadamyna hoşallyklaryny bildirdiler.